Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uwažaýmy lýudi. Şu gün gowy demiriň hilini we gelýän ýurdy Eýran, bahasy elýeter. Şuny klientler maňa jaň edýär. Ýahuw aga, bir tonna näçe metr bar diýýär. Indi görýäňmi, bul işem men diýdim, serýozno şuňa başladym, şul işiň başyny tutdum. Diýdim, 24-nji ýyl dört sany uly işiň başyny tutdum. Birem şul demir. Olololololol! Indi 20 bäşlik armatur. Rowno bir metrini kesdim. Dawa ölçäp göreli. Üç kile 700. Üç kile 725 armaturyň bir metrini gelýär. Indi bu şeýle 20 kilik armatura ölçeýäs. Bulam 20 kilik armaturam kän ýerde ulanylýar. Buna 2 kile 950. 20 kilik armaturyň 1 metrinden 2 kile 950 çykýar. Indi 20 armaturam ýa elimde dur. 20 armatur näçe çykýar? Muny hem ölçemeli. 2 kile 450. Indi 18-lik armaturyny ölçäp göreli. 2 kile 50. 2 kile 50 gelýän ekeni 1 metrde 18-lik armatur. Indi 16-lyk armaturyny ölçäp göreýin. 1 kile 600. 16-lyk armatur 1 kile 600 gelýän ekeni. Indi 14-lük armatur näçe gelýär? Bir kile 250 gelýän ekeni. Indi bärde 10 kilo armatur näçe gelýär? Göreli. 900 gram gelýän eken 10 kilo armatur. Indi 10 armatur näçe? 650 gram gelýän eken 1 metri. Indi sekizlik armatur. Muna ýene diş şotka etseňem boljak. Käbir diýen etmeýän gedem adamyny bolsa, ýene işi akylly bol oglum diýäýmeli. Hany indi bu näçe diýýär. Bulam 400 gram ekeni. Indi tonnasy demirleň On sekizden tä ýigrimi bäşe barýança bahasy 525. Onda onluk sekizligiň bahasy ol üýtgäp dur, gaty çalt üýtgeýän bul. Muň bahalary sekizlik 555, onluk welin onlugymyz 545 şu bahasy. Seredä sesi moşny. Indi bäş ýarymlyk sim bar. Alty ýarymlyk bar. Sekizlik sim. Simden bahadan şu günki gün 570-den. Gije gündiz bizem näme edýäs? Ýüki getirip halka elýeter bahadan satýar. Çünki her bir edilýän iş halk üçin. Bahalar gowy kottej salýar, planowoý jaý salýar, gerekli ol-bul adamlar işlerini edýär-de. Şoň üçin sen meni bil, elýeter baha, dostumam diýip dur, Ýakup äkit, sat, soň puluny getiräý diýip dur. Bu şansam menem elden ýitirmeýän, menem çozgun, özüň bilip otyrsyň. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh.